Ve bilmeli musulman doğanlar ilim ibadettir. Ilim Allah Teala'nın zikir etmektir. Ve ahmiyetli ibadetlerin biridir. Kur'an öwrenmek, akidany öwrenmek, ders geçmek, sapak almak, dini sapaklar almak, Kur'an-ı Kerim'de öwrenmek, tecvid almak. Şuların hemmesi musulman doğanlar ibadettir ve ulu sogaply amallar. Yani musulman doğanlar ilim öwrenmek diýsek bir hobi däl, daşyndan bir gyzyklanma däl, ýa bolmasa boş wagtyma ay gideýin, Kur'an öwreneýin. Bu däl musulman doğanlar. Ilim öwrenmek ibadettir we ilim almak üçin ýadamaly, herekete geçmeli, ýad tutmaly, gaýtalamaly, zähmet çekmeli. Käbir kişiler pikir edýär, ilim öwrenmeli diýse, boş wagtyň bolsa gidip, keypin kök wagty gidip bir zatlar okamaly, öwrenmeli, ýa tutmaly, bolmasa da gezi bermeli men musulman. Bu däl musulman doğanlar. Nähili dünýäwi işlerimizde wagt aýryan bolsak, olardan öň dinimizi öwrenmek üçin wagt aýyrmaly. Yüzlöý seredýäs käbir zatlara, dinimize din ilim diýilse yüzlöý seredýäs. Ähmiýet bermeýäs. Şoň şuna musulmançylyk öňe gitmeýär. Aňyry gitse namazymyzy kılıp bilsek, cuma gidip gelsek bir uly iş bitirdik mi diýär. Ondan aňyrda öwrenjek, gyzyklanjak bolmaýar. Emma sahabalardan misal alsak, nähili dinimize, din ilmina, ilim öwrenmekle ähmiýet berýärdiler. Misal üçin sahabalardan biri birje hadisi öwrenmek üçin ýörüýte düýe satyn alyp, bir aýlyk ýolagçylyga çykyp hadis öwrenmäge gidýär. Buhari'de gelýär bu. Rahala Jabir ibn Abdullah masirata şehrin ila Abdullah bin Unays fi hadisin wahid diýär. Sahaba Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh başga bir sahaba Abdullah bin Unays radiyallahu anh'ın ýanyna gidýär. Ve bu hadisin başka rivayetinde gelýär, Abdullah bin Jabir de düýe satyn aldym diýär. Çünki başka ulogy ýok eken, minip gitmäge. Eşitdim diýär, şol bir hadis bilýän eken diýär. Ölmäkem şonu gidip şondan öwreneýin diýip bir düýe satyn aldym diýär. Godaňyza ýetirýäňiz musulmanlar. Birje hadis öwrenmek üçin ýolagçylyga çykyp gitmeli. We o döwrüň ýolagçylyk bu döwrünki alak däl. Gidip gelmezlik wa, janyň ortaga goýar. Ýolda galtamany we her hilekke howpy we. Gidenlerine hoşlaşyp saglyşyp gidýärler, gelmezligimiz mümkin. Şo hili ýolagçylyk, kynçylyk. Bu döwürdäki ýeňilligem ýok. Ýörüýte bir hadisi öwrenmek üçin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh düýe satyn alyp bir ay dowam eden ýolagçylyga çykýa we barýa Abdullah bin Unays radiyallahu anh'ın ýanyna näme? Ölmäkem senden şunu eşdeýinip geldim diýär şu hadis. Godaňyza getirip bilýän musulman doganlar. Nähilek ilma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öwrenmekle ähmiýet beripdirler. Bu diňe bir misallar, buňa meňzeş misallar kän sahabalar, tabiinden ömründen. Başga bir misal Ebu Eyyub el-Ensari, meşhur sahaba radiyallahu anh. Medine'den çykýa Mısır'a gidýär. Uqba bin Amir'in ýanyna. Uqba bin Amir'in ýanyna gidýär. Näme üçin? Bir hadis öwrenmäge, dinlemäge. Medine'den çykýa Mısır'a gidýär. Ýa-ki diýen şertlerimi gozaňyza getirin. At bilen, düýe bilen gidip gelmezlik we jan howpy we arabyň çölünne, ıssyň içinde, typysyň içinde çykýa ýolagçylyga gidýär Mısır'a. Bu gozaňyza getirin musulmanlar, bu sahaba. Dini gönü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından öwrenen, aýyny men öwrenenim özüme ýetip gönü Peygamberimizden kän zat öwrendim diýip otursa boljak. Ya da ay özüm gidip durmaýyn, gelen gidýän bolsa birinden sonra durna diýse boljak. Emma ýok, näme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hut ağzından eşitdenlik üçin menem şondan özünden eşideýin diýip ýürüýte bir hadis üçin ýolagçylyga gidýär. Ya bolmasa Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bize ilim üçin ýolagçylyga çykmaklyga misal berýär. O bir kıssany habar berýär. Ol kıssa hem köpüňizde eşitdensiňiz Musa aleyhisselam'ın Hıdır aleyhisselam'ın ýanyna gitmekligi. Bir adam gelip Musa aleyhisselam'a diýär, "Näme senden
alim bamy diýende ýok diýär. Allah Taala wahy edýär. Ýok, plan ýerde men gulunma diýär, senden has alim diýär. Onda Musa aleyhisselam şoň ýanyna ilim almaga gidýär. O şu kıssany İmam Buhari ilim almak üçin ýolagçylyga çykmaklyk bölümine getirýär. Mysal hükmünde. Allah'ın Resulü Peygamber Musa aleyhisselam o peygamberleriň üstünlerinden özünden ilimli biriniň bardygyny bilip Hızır aleyhisselam ol hem peygamber şonuň ýanyna gidýän hem şondan ilim öwrenmekligi. Özüňiz ýetirip bilýän musulman doganlar. Peygamber aleyhisselam ilim almagy gidýär. Ya bolmasa ýa sahabalar birje hadisi öwrenmek üçin ýurdaşýarlar. Şular sahabalar din ilmine, Peygamberimiziň sünnetine şeýle ähmiýet berenlikler üçin ulu kafir döwletlere de näme islam ýaýradyp olary musulman etmäge başardylar. Dünýäň o çetine gitdiler, musulmançylygy ýaýratdylar. Indi bize seredeli. Biz bir öýümüziň içindäki hemme öýümüziň maşgalamyzyň agzalaryna dinimizi öwredip bilemzok. İslam'a gelip doğru musulmançılığa amal etmeklerine sebep bolup bilemzok. Ama bular dünyanın o çütüne gidip kapırlığın İslam'a gelmene sebep bolupdylar. Näme üçin? Ine şol gaýratlar, şol ihlaslar üçin. Ama biz ilim almaly bolsak bir şäheriň içinde ýurdaşmak aňyrda dursun, bir şäheriň içinde 50 salak bahana tapýas, kelläm agyrda diýäs, işim bar diýäs, aradam kan ay başaga ýolaýdyk diýäs. Ay gün geçip otyr, sonra ýa näçe süre bilýän? 4 san 5 sanak. Näçe ýyl namaz okap görsiň? Ay 5 ýyl 6 ýyl. 5-6 ýyl namaz okap görsiň, özüň 4 san 5 san süre bilýän, onam dogry okudýsaň, onam dogry okap bilmeýän. Tejwid ýok, lat ýok, öz başyna öwrenme edipdir, gezip ýör. Ettehiýatyny dogry okudýsaň bilmeýän. Aýplap diýen zok musulman doganlar. Gaflatdan oýanylyň diýip diýýäs. Bu ýaltalyk näme üçin bolýar? Näme üçin biz dinimizi öwrenmesimiz gelenok? Näme üçin gaýrat edemzok? Ya bolmasa çagasy bolupdyr 7 ýaşynda, 8 ýaşynda, 10 ýaşynda. Çagaňa din ilmini bermek üçin, öwretmek üçin näme etdiň? Hey bir herekete geçdiňmi? Ýok. 15 ýaşynda ulluhan ýaşy ol gidipdir çagasy, gyýda ogly. Soraýan öwretdiňmi? Kur'an öwretdiňmi? Aqida öwretdiňmi? Bir ahlak dersi, aqida dersi geçildimi? Ýok. Musulman doganlar, ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Dogry musulmançylyk bolmaýar, dogry islam ýaýramaýar. O hayal dünýasynda uçup ýörsimek biz. Ilme ähmiýet bermän, musulmançylyk islam ýaýrar diýip pikir edýän bolsak, dogry islam ýa-da içimizdäki haramlyklar öz-özünden gider diýip pikir edýän bolsak, biz hayal dünýasynda uçup ýörsimek. Hakykatdan gopuk ýaşap ýörsimek. Dogry ilim bolmasa musulman doganlar dogry islamyn bolmaýar. Bolar musulmançylyk, ady musulman. Dogry ilim bolmasa, dürüst ilim bolmasa, dogry aqida bolmasa, kellesine hijab taňar aşagan jinsly. Ya bolmasa dar şoňa meňleş. Dogry ilim bolmasa, dogry aqida bolmasa, hajaga dikkeler men haja gitdim diýip özüne hajaga diýdiler, soňam toýdan toýa böküp bagşçylyk eder ýörer kulagyny bolup. Dogry aqida, dogry ilim bolmasa, namaza mokar, jumada gider. Amma araqyl toýa da gider. Toýuny aragam goýar. Başga haram ýerlere de gider. Dogry aqida, dogry ilim bolmasa musulmanlar onlar pire gol berdim diýip soňam gidip şirk goşar, bidgat çykarar ýa bir zat eder. Yani eger biz çyndanam dürüst bolalım musulman doganlar, dogry islamyň, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden islamynyň, sahabalaryň Peygamberimizden öwren dünýä ýaradan islamynyň, dogry islamyň ýaýramaklygyny isleýän bolsak, islamyň öňe gitmekligini isleýän bolsak, özümizden başlamaly, dinimizi öwrenip ilim alyp başlamaly. Ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Amma ýa-ni diýelim biz ýerimizden turasymyz gelenok. Gitmege aňyrda dursun, online dersler we şoňa goşulmaga gaýrat tapmaýanlar bolýar. Bu musulman doganlar gaflat, ýaltalyk, bigaýratlyk. Emma şol
Ilim almaga hepde birun bolmanna wagt tapmayan kişi dünýäwi bir zat üçin giýje günni işlemäge ýaltanmaýar, wagtam tapýar. Beşman üçin. Emma bu dünýäsine we ahiretine peýda boljak ilymy öwrenmek üçin hiç bir gaýrat ýok, ýerinden turmaýar, bir kelle agrdasy gelen ok, rahmet çekesi gelmeýär. Diýmek näme musulman doganlar bul gaflatdan oýanmaly. Sahabalarymyzy Allah olardan razy bolsun, görelle almaly. Birje hadis üçin ýurda aşýarlar. Sahaba bola gönü Peýgamberimiziň agdyndan din öwrenen kişiler şonda da ýene ilim öwrenjek bolup ýurda aşýar. Biz näme? Näçe san süreýatdan bilýän? Tejwidle öwrenen muallimden birje akida kitabyny geçdiňmi başyndan soňra çenni? Birje bir fıkıh kitabyny geçdiňmi namazyň farzy, sünneti näme, secde nähile getmek, usul taharat farzy, sünneti näme şu zatlary öwrenmek üçin birje kitap geçdiňmi? Musulman doganlar özünde şu soralar soramaly biz.